Bismillahirrahmanirrahim. Abnai Hurmuz, yani Tengiye Hurmuz. Nahmaduhu ve nusalli ala rasulihil kerim, amma ba'd. Alami insaniyet şil vaqtda xeyli bir nazik vaqt birlen barabar geldi. Dünya zahiri ve maddi lihazdan intihai taraqqiga yetişdi. Yöne, ahlaqi ve insani lihazdan şonça pesagaşdı. Ve bul her bir dertment yürek üçün baise teşviştir. 2026-ynyň ferwari aýynyň ahirlarynda Maşryk Wustada bir uruşnyň ody tutaşandy. Ol ot 2026-ynyň març aýynaça hemegir tabahkun tufanga urildi. Keşol sebepli dünýä maişet lihazdan we emin we salamatlyk lihazdan takriban kulga urildi. Amerika we İsrail tarafından başlanan Operation IPEC Fury adlı uruşdan bir näçe wagt ötmekde. Bazahir böyle dava edilen ki bul fakat bir mahdud maqasadlar üçindir. Yöne haqiqatda bul uruşnyň ýangyny kemetmek üçin däl, belki tutaşdyrmaklyk üçindir. Belki bul bed-etimad we zulm we alami kuwatlarynyň ikiyüzli siýasatnyň nuktaý urujudur. Öten bir näçe günlerde maddi kuwatlarynyň istimali sebepli täze we nuksanly salahlarynyň zory birilen Amerika we İsrailniň fawji Iranyň 75% mizail atýan yerlerini taba edenlerine dawat ýerler. We bir näçe güniň içinde takriban 400-den köp jaýlaryny urdular. Ýöne bul uruşlaryň içinde hemmeden alamnak we garaňky tarafy dünýä şebekeleriniň am insanlarynyň ganynyň aqyanlygyny gizlemekligidir. Aqwamy Mutahidanyň zira tahtynda işleýän UNICEF adly idaranyň eden tahqiqine binaen bul uruş takriban 1348 begunaň neferleriniň ölümine sebep boldy. Wa 17.000 neferden ziyada neferlerin gaty zahm bolmaklygyna sebep boldy. Şolardan 1100-den köprägi olmaýda bäbekler ki şayet olar uruşnyň nämeligini hem bilen ýok bolsa. Bul sanlar mahzy bir san däl, belki bul gülüp oýnap ýören famillarnyň tozmaklygydyr we ineleriň awlasyz galmaklygydyr. Bul bolan närseleriniň hemmesi jedidiýetni isteýänleriň ýüzüne bir bednama dagdyr. We bul ahlaqi azatlygyň we maddi kuwatlygyň azatlygynyň sebebidir. Abnai Hurmuznyň bent bolmaklygy dünýä maişetine zarb urmaklykdyr. We ýa-da Iranyň bakasyna ahirin tedbirdir. Bul aýdylan närseler dünýäniň tabahlygynyň aksiniň bir ýüzüdir. We beýleki ýüzi bul uruşlarynyň eseri Maşryky Wustadan çykyp mükemmel dünýäge wabali jan bolmaklygydyr. We ol dünýä ýüzüniň maişetiniň mefluç bolmaklygydyr. We bul maişetiniň mefluç bolmaklygynyň sebebi Abnai Hurmuz, yani Tengiye Hurmuznyň amali bent bolmaklygydyr. Bul Abnai Hurmuz derýanyň intihai dar ýöne hassas guzarganyň ýoludyr. Ki şol ýoldan takriban dünýäniň tiyil we tijaretynyň 20% ötýändir. Jedid ýaşaýyşnyň maişete çünki kulli tarykada tilga baglydyr. Şonuň üçin bul ýolga alamy maişetniň jan damary diýsek hem mubalaga bolmaýar. Març aýdan Iranyň Israilga jawabi mizail hamlesi sebepli bul ýoldan til we kişileriniň ötmekligi sıfırga ýetişdi. Bul nuktany mükemmel insaf we alamy uruşny alda goýulyp düşünilse. Iranyň tarapyndan Abnai Hurmuzni bel edilmekligi dünýä ýüzüne zulm etmek däl, belki öz gowmunyň salamatlygyny we öz memleketiniň bakasyny saklamaklyga ahirin we muassir salasydyr. Eger bizler dünýä ýüzüne gözlerimizni aýlasak, onda bizlerge bir aji haqiqat aýan bolýar. Ol şulliki öz jeňi kuwwatlarynyň neşesine mubtala bir näçe memleketleriň Gazzany bidertlik bilen taba etmekligidir. Wa muňlarça beguna insanlarynyň ganyny aktyrmaklygydyr. Wa bul bolýan närselerini görüp durup dünýä ýüzüniň ses çykarman ömsüm durmaklygydyr.
Agar Iran o'z maashiy va jug'rofiyaviy quvvatini iste'mol edib, abnai Hormuzni band etmakliga jur'atmandona qadam ko'tarmasa, onda bu jangiy quvvatini nasha bo'lan mamlakatlar G'azzada eden jangiy jinoyatlarni Iranning ustini ham etmaklikdan saqlanmasdilar. Va dunyo yana bir mamlakatning tabah bo'lmoqligina umsim shahid bo'lurdi. Bu aslida dunyo yuzining iqtisodining jon damarına zarb urmoqligining natijasidir. Ki bulgun ol alamiy idoralar ki G'azzaning nahaq tabah bo'lmoqligida umsimtilar. Endi o'zlarining iqtisodining tabah bo'lanligini ko'rib harakatga keldilar. Va bu urushni tezdan tez band etmakliga boshdan oyoqqacha zo'r urganlar. Va bu yerda buni ham yodda saqlansayki, bu jadidiyat alamiy maishat ki avvaldan Suudi nizam va masnu'iy bankarlikning bunyodining ustuna qo'yilgandir va bu nizam içinden shuncha chuyrin va g'ayri mustahkam bo'lanki, buning shakli bir azroq haqiqiy sektaning barabarida ham durmoqliga qudrati yo'qdir. Va bu bandishning asari tilning baholarında tufoniy shaklda zohir bo'ldi. Dunyo bozorlarida urushdan bir necha kun avval bir neft berend, ya'ni xam neftning bushkasining qiymati $70-67 yana bir necha vaqtda $118 va $120 ga yetishdi. Va bu vaqtda ham 97 va $100 o'rtasida o'ynabdir. Bu neftning qiymati bo'lmoqligining asari yakati satyanlarga mahdud bo'lib qolgan yo'q, balki buning asari motorlarning kirayasi ko'tarilmakligi sababli xurdunush va adviyat va guzarana gerekli narsalarda ham eser etgan. Yana bu ham doğrudur-ki, ta vaqtiki zalimning iqtisodina nuqson yetishmasa, ol mazlumning faryadini eshitmakliga tayyor bo'lanyoq. Hamchunaniki turkmenlarning bir naqli bor. Doqning ağaçdan ne xabari, ya'ni barli adam ta yo'qligini ko'rincha yo'qlig'ining nima bo'lganligini bilmez. Bunun şekilli vaqtda bizlerin etchek işimiz musulmonlarga lazımki bunun şekilli qiyinchilik holatlarda ortalarında qo'rqu getirman, bayat shariatning aytib beren tariqasida yashayish esa. Birinchisi ruju ilalloh va istig'for ko'paysa, ya'ni bahaysiyati musulmon bizlerin yaqinimiz shunga puxta bo'lsa-ki, dunyoning tamom holatlari va inqiloblari barahirast Allohning hukmina va mashiyatina tabidir. Ta vaqtiki dunyoda fasod bo'lsa, onda aslida bu insonning amalining natijasidir. Shuning uchun mavjuda jangiy holatlarda bizlerin her biraklarimizning avvalin etmeli ishimiz tavbadir va masjidlarimizni obod etmakdir. Va 5 vaqt namozlarimizni jamoat bilan o'qiymoqdir va tamom insoniyatning aminda bo'lmoqligini dilamaklikdir. Gunohlardan chin yurak bilan tavba edib, Xoliq-i koinotga ruju etmaklik her bir qiyinchilikdan qutulmoqlikning hammadan yaxshi yo'lidir. Ikkinchisi, etgan xarjlarimizda ehtiyot va sadalikni ixtiyor etmakligimizdir. Namchiniki İslam her halda israf ve yalayı xarjdan qaytarandır. Ve israf ve yalayı xarj qavmiy lihazdan ham gunadır. To'ylarda ve jalsalarda edilen behuda xarjlarni bayat mukammal band edilsa. Üçüncüsü, yalayı afvahlardan tartınılsa ve öz memleketi azizimizning amin ve amalligini hifozat etsek. Qur'oni Karimda vazih hukm bor ki, bir gapni eshitilan badina onu ala nashr edilmasa, balki onu yaxshi tahqiq edilib, yalanchiligini bilib, ondan so'ng shunga ko'ra nashr edilsa. Chunki shabakay ijtimoiylarda bebunyod xabarlar va behuda narsalar haddan izofa nashr edilyar. Bayat bundan o'zlarimizni saqlasak va boshqa do'g'onlarimizni ham saqlasak. Mulki azizimiz tarafından urushlarning qo'yilmoqligina va safarati tariqada o'rta sulh keltirilmakligiga ko'shish edilar. Bila shubha, bu bir xush ayant va danishmandona muvaqqifdir. Bahaysiyati ra'iyat bizlar ham bayat o'z mulkimizning baqosining borasida ko'shish edib, o'rtalarimizda ittifoq va ittihodlikni saqlasak.
Tainki daşary memleketlerinin uruş we janjallarynyň eseri memleketi azizimizin emin we amana täsiri bolmaz ýanyk. Harfi ahir. Dünya yüzünde eşdilýän waqialar mahz bir habar däldir, belki bir ibrat we nasihatdir. Tarih şahitdir ki, dünýäniň maddi kuvvetleri insani ýaşaý üçin bir müsbet sabit bolan däldir. Belki bul beterden beter näsleleriniň orta gelmesine sebep bolandyr. Çünki beynel aqwami taalluqatlaryň hemmesi zulüm we jebir we ikiyüzli siýasatynyň bunyadynyň üstüne goýlandyr. Allah Ta'aladan diläliň ki o öz rahmeti kämlesi bilen alemi insaniyetni tabah bolmaklykdan we berbadlykdan we nahaqqan akmaklykdan saklasyn. Amin ya rabbal alamin. Tertip berguçe Mevlevi Salahuddin Ayyubi. Jay nashr Safhay Darul Ma'arif Al-Ayyubiyya lit-Tahqiq wa an-Nashr. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.